3,5 motorun oyunu başka dip yönüyle aydılanok. Ofitsialno çivin sezonum açıldı dip ıglan edýän. Indi çivinden noli. Assalamu alaykum oglanlar gaýzlar. Gowy ýagdaýlaryňyza janyňyz sagym okap işläp ýörsiňiz sagman. Armanda. Bizim ýurdumyzdaky adamlar komfortnuja, şu izolasiýasy gowy. Ogadonja, beýgrek, zapçaýsy bolmaýan arzan bahasam bolmaýany bir 50 liter maşyn gözlerini şu arkamızdak maşyn alýarlar. Tanış bolun. Lexus RX 350. Näme üçin iminni Lexus RX 350 almaly? Crossover gözläp ýören adama. Birincisi komfortu. Zapçaýsy ba ussolumuz oňurup bilýär, bolmaýany normal amatdyrak zapçaýsy salyp bolýar. Näme üçin bolmaýan diýen häzir Genesis'in ýekaja kolotkajugyny aljak bolun. Optimus kolotkalamyz bolanokda Genesis zakaz etsek zavoda çykaryp bererler. Kısaca şonu etmeli. Bu pikir. Lüboy zapçaýsy ba oňurup bolýar, esasy adam likvidni. Bizim ýurdumyzda satyp bolýar. Şu maşyn alýaňyz da, diýeli 30 000 alsaňyz, erter 29-a haçaby satýaňyz. 30-30 da satyp bolýan wagt bar. Her hilek de sowda nesibe. Bizim halkymyz üçin şu zatlar gaty wajyp da, ussasynyň bolmagy ýa-da zapçaýslaryň bolmayan 50 liter bolmagy, eýleki konkurentlerine garanyzda. Bu maşynymyz bizim Highlander'ın has komfortlu variant diýsek ýalňyşmaýanlar. Highlander'ın şu maşynyň ýekaja gowzady wa, ýekaja gowzady. O da 7 adamlyk bolmaly. Bu 7 adamlyk däl. Bu 5 adam ýöne RX-iň longu wa. Şolaň longu ammadyr, çaly udyň gelýär. Ana ol 7 adamlyk ýöne ýygy Highlander'dan serony dar. Ol 2 adamlyk oturmalar, o taýdyň çağalar ýerleşdirämer. Highlander'ın kam dar bolmasa ýöne RX longuňky hasam dar, şoň ýalçykdary şeýde oturmalar taýdy. Bu maşyn biz Amerikadan sarga barlyk. Amerikadan alsan has arzanrak düşýär, ýöne dan moment ýollaň problemasy üçin gymmat gelip otur. Şu ýerde logistika kompaniýalary öz nägiligini bildireýin, hemmesini absolutna. Hemmesini. Ýa-ni ýol pulu gymmatlatdylar. $1700 ýol pulu 3700, 4000, 5000 berenlerem badary. Karoç şoň ýalak gymmadyrak bolýar, opşam ýol kireýler. Nesip bolsa o hakda aýratyn video ederiz. Arkamda duran maşyn Lexus RX-iň 4-nji pokoleniýasyna degişli bolýar. Buň 5-nji tamam, 5-njisi ustada dur, basym nesip bolsa bu maşyny 5-nji pokoleniýa bilen deňeşdirer. Haýsy has owadan, haýsy has gowy görýär. Näme üçin onu deňeşdirýär? Sebäbi täze pokoleniýamyz bizim 2.4 turbo motor elýär. Bunymyz bolsa bilşiňizler 3.5 atmosferni prostoy motor. 3.5 atmosferni prostoy motoruň ömrü uzak bolýandyr turbo motordan. Şondan köpüsi iminni şu model alýar, danmamen. Bunymyz bizim 17-nji ýyldan başlaýan 16 ba, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 uja aýagy 24 modele çykdy. 5-nji pakal RX 1997-nji ýylda başlaýan taryhy bolan. 97-nji ýylda başda 300'lük çykdy, soň 330 çykdy, ondan soň 330'nyň restylingi çykdy, 3.5 motor eşdiler, soň 2010 model çykdy, ondan soň 2010 modeliň restylingi 15'de X Mordo diýenler, şol wagtda restylingi de. Bu maşynyň öňem bir obzoryny etdim men size. Highlander bilen deňeşdirdim, ýazyňyzşam. Bu gezek has bir podrobny aýtyp berjek. Näme üçin bu maşyny men bir hepdeden atyryp berdim. Bir hepdeden her günne şu maşyny sürýän. Dogrusu ara 3.5 motoru küýsakda aýdypdyr, 2.4 dutin sürüp berdim. Da bunu bu 3.5 emosiýasy ýatdan çykdy. Basýaň hakykatdan hem ýörýär. Gaty gowy ýörýär. Ýöne seredin 2.4 turbo motorlar men şunu deňeşdirip görjek. Nolan yüzünü ähli aptallyň imni şu maşyn men deňeşdirip görjek. Nesip bolsa 2.4 gelýändir. Inniki videomuz şu maşyn bilen täze pokoleniýasyny deňeşdirip ikisinden şeýdik goýarys. Nesip bolsa. Karoçe content kan soň üçin like goýun, kommentariýa ýazyn, agza bolmadyklaryň agza bolun. Biziň oglanlarymyz crossover almak islesin, beýgirak zat. Asobyn o ýerde ýaşanlar has gowy. Almak isleýän wagty gün 2 maşyn gözüňe durýar da. Iň birinji wybary Highlander we RX. Şu videodan soň
Hasan meter RX alarsınız. Men Highlander'da Aşgabat'a gittim avtobanına. Şu izolatsiyası gatyp XL diýmem yeňiljek bolmasa. Yeňiljek diýim men sattım onu. Gülýalak Radnoya gittim Aşgabat'a basyp avtobanına. Şu izolatsiýa gatyp ses içine eşitili otur. Highlander sürýänler bilýänler, şo meselesi ba. Highlander'da şo mesele ba. A bärde ol ýok. Men has şu izolatsiýasy gowy, ýol tutuculugy gowy, çala ýumşak, ýönümiň amortisatory Highlander'ynkydan gymmat ekeni. Olun barp hangardan aljak bolýan Highlander'ynky wapşe başga baha. Münki paşdy 2 ýyl gymmatdar. Düşünüňizmi? Ana käbir zady Highlander'dan gymmatdyr. Fara, bumper, detal uram Highlander'dan gymmat. Şoň üçin bizde has Highlander köp adam alýar. Bu maşina alýanken, bu maşinam gaty populyar ýöne edil Highlander ýaly. Highlander has köp adam alýar. Sebäbi Highlander bu maşynyň has bir budjetni varianty, arzan varianty diýip düşünýän. Düşünüňizmi? RX-iň asly komfortam, ýol tutuculugam, ýöreşem Highlander'dan gowdur. 1,5 sekund ýaly nolan ýüzeçeni bu maşyn has çalçykýar. Ne şeýlerek paşdy 2 ton agram ba, 3,5 motor olanlar paşdy 300 at güç var şu maşynda. Paşdy 300 at güç. Indi güneşni widna serdin. Güneşni widna her gowunuňyz ýarýam. Şeý onlardan widar olarsyň ne? Morda sa ders kymyň. Ha? Aýdaýyn. Şu maşyn başda çykanna 2021 karantindan ýaňy soňrak wagtda, ýa karantin başlanmakdyr o. Menim maşynlar bilen polnu gyzyklanyp başlan. Wapşe kiçilikden maşynlar hakda gyzyklanýar da, ýöne has bir içine girip vizolar zatçar şüşdürüp zadet başlaýan wagtymda şonu şu RX barda okatym ýadmyş ýa şu RX gördüm. Ýaman öňü ululay bir hilek Abdusovka inne gözüme uranç gitdi. Ýöne öňü bir hilek ullokan balyň agdýarlay, lakkan agdýarlaklay diýip şoňa pikir etýände. Soň şu trend doly. Öňkü şu Abdusovka has ulu bolmak. BMW-da ulaldyp başlady. Opşam eýle kompaniýalaryň öňüni ulalypdy şuňal Abdusovkan. Öň ýadyňyza düşen bolsa 1000 ýyl uly ýokdy. Trendi başlandan beri bu maşynyň nadýojnulygy barada hisap aýda oturmak gerek gel. Bu maşyna reklamada gerek gel. Toyota nähil gowy bolsa, bu da ondan has gowy. Sebäbi Lexus Toyota kompaniýasynyň lüks maşyny. Ýani şu maşynyň köp zapçasy atçaňda Toyota ýazygydyr. Toyota Lexus ýazygydyr. Näme üçin? Bu maşynam Toyota kompaniýa diýişler. Toyota nadýojny diýeni de hasam gowy. Düşünüňizmi? Şondan bakat bir açyk gymmadyrak. Edil häzir deňestirseň $30,000 şu wat Radnoy ak. Edil şuň günü 18 may. Hem bayramçylykdyr bugün şondan köne çykacak edim. 18 may 2026-njy ýyl. Bilemok bu videonu siz haçan görüp otursaňyz, kommentarda bilen 18 may 2026-njy ýylda şu maşynyň bahasy $30,000. Ortaça $30,000. Bazarymyzda 25-den 30 aralygynda. Edil şoňal Highlander'laryň XL-siniň bahasam $25-30,000 aralygynda. Radnoyak diýim ýeňilek, satlyk kime gerek bolsa aşagda men nomer goýjak oglanlar, arkaň jaňlaşyň. Üstüne galan zat düşünşür. Ab men kredit ýagdaýlaryndan hödürlä berin. Şu wagtky bakalarda Highlander bilen deňim daja. Bizde adamlar has köp Highlander alýar, RX-den. Şo sebäpdenim Highlander'ın bahasy has ýokardyr. Näşe dutkem, duta bolan alýan adam gatken 21 kemrden. Şoň üçin dutkem, duta bolanyň bahasy has ýokar. Bolmasa 21 kemri hiç ýagdaýda duta bolan dut kemrden erwesady ýok da. Gaty gowy gaýtam men özüm liçna maşyn almaly bolsam elimde $15,000 bolsa dut kemra derek 21 kemra aljak. Prostoy bolsa 21 kemra aljak. Müňetse o usta barmaýan näçe wagtda. Indi şu ýerde Toyota kompaniýasynyň kaçtysy hakda. TikTokda görýän korobkaça olanlar bar, motorist olanlar bar. Land 300 motor durupdyr. Ona Bahadır motor çalşýar, ýa çalşýar TikTok opdur. Hayran alym, goý. Şunmy kaýalanmyka. Ondan soň yeni bir oglanyň birini gördüm. Highlander 20 Highlander korobka durupdyr. O men dut kemrime 20 ýyl bolla oduranok. Ne dip buldurýar diýende. Oglanlar Toyota kompaniýasynyň kaçtysyna soňky döwür näme boldy? Kim bilýän bolsa kommentarda belläň. Edil Lexus'ta da çykýam çykanok bilemok. Edil men özümde bolmady oň garakdan. Hudaýa şükür bolma bersin. Ýöne şoňa korobka duran, motor duran täze Highlander'lar zatlar bar. Şoňa hayran alym. Näme üçin Toyota kompaniýasy öňkü kaçtysyny inni eden ok. Kim bilýär?
Komentarda bilen ya men göwnümem şol. Ýene şu ýerde bir bellijege deyin. Instagramda, TikTokda ýazan olanlar bar. Am näme üçin Toyota Lexus öwüň, Hytaý maşyna öwüň, ya Kia Hyundai öwüň dip. Bu maşinlary öwmek gerek gelindi. Bu maşynyň reklamasy ýetik reklama gerek gel bulara. Menni avtoblogger hökmünde size Toyota'dan başga da maşinlar bar. Ana Hytaý maşynam eýlekeni, Kia'da beýlekeni, Hyundai'm eýleken dip tanıştyrmak. Bu maşinlary uja tanıştyrmak gerek gel size sebäp siziň özüňiz menden gowulýaňyz bu maşyny. Bu maşynyň ýagdaýyny menden gowy düşünýäňiz. Kia Hyundai az, ýani Hytaý maşynlar az, inne urady. Men alýan sürk görýän, aýdyp berýän, düşündiňizmi? Ana şeýler akdyr. Men Toyota bilen Lexus hiç wagt döwgen dälim. Toyota'ny käwat zat edýän ýöne Lexus'a wapşe hiç wagt ýysat diýenlerim. Men özüm Lexus'un fanady. Näme üçin men Lexus'un fanady? Ýanky başda gaýdan atlam. Zapçaşdy ba, Lyubov Soňor bile kella arty ýok. BMW-nam gorýan, BMW Mercedes-am gorýan, hasam BMW-ny gorýan ýöne kella artyndan orkan oglanlar. Çekken başlasa 10 saat gaýsa, mesela kime yüz tutmaly, nirik barmaly, Volodya ajaňyt, İsmail ajaňyt, Zawur ajaňyt. Ýöne şoňalykda barmaly, haýyş etmeli, ýalbarmaly, garaşmaly, o da 3 günden gel, 4 günden gel. Men awazada şoňalyk situasiýalar olýar da düşünýüňiz onuň. Abuny bolsa Lyubov Soňany bardan şakur-şukur oňaryk goýberdi. Döwlenem kan, kaprizm däl. Highlander'dan RX men has owdan görýän. Siz Highlander has görýäňizmi ýa-da RX-i? Ýa-da ana şu siz 4 kaptarna seredýäňiz, serdiň. Bir pretenziýa edýär zat ýok. Hemme zat idealynja mykadem. Ýani şu bolmaly ýalyk ýygrymlygym diskalar. Komplektasiýasyna görä diskalar ütgen rowlanlar. F-Sport'un başga gelýär, Luxury'nki başga gelýär. Bu maşynymyz biziň go komplektasiýa. Ýöne iň fulam däl, iň prostoyam däl. Diska jygam gowdur daja. Eýleki prostoylaryna wapşe başgaça diska gelýär. Maşynymyzda pamit sideniýa bar. Sideniýany gazdarýa sowodýa, hem uly monitor, lükluja. Bulan lüksüdam gelýändir. Lüksüde asnamly kanatkada bolýar. Ondan soň panorama gelýär. Fulluny. Lük ýapdyk. Çiwini girmedäli. Munam açdym da sebäbi açyk içi ýag tolar diýerler. Hem rajanam aýdym aýtdyr. Indi olanlar serdiň bu. Näme diýerler? Joysticklyja dara bäri. Bäri upravляет bolýar. Monitorum sensor gelýändir. Hem uly monitordur bu, görýäňizmi? Kiçik monitorum gelýär bularda komplektasiýasyna görä. Ana pamit sideniýasy da akuratynja şu ýerdäki ventiliasiýa podograf sideniýany bar. Bir kilik neudobny etdirler. Kan halamadym şonsuny. Rejimler bar. Sport rejim elbetde bar. F-Sport'un Vineshny vidi ütgen rowlanar diskasy. Häzir aslan şu F-Sport'un has ütge şurak bolýar. F-Sport'u owadan görýänmi? Muny has owadan görýänmi? Ýöne aslan o ýaş olanlar F-Sport alýar. Ýöne söwdada F-Sport iň arzandyr bizde. Arada olanyň bir F-Sport gatgymda tyndan satylmaýar. Bular has gowurlýandyr söwdasy bilen has gowsa alýanam bir ýaş olan adam alýadary uly. Ýaş olanlar ekan RX alyp baranok, aslan o pesirany alýarlar, YS alýarlar. Muny ýaşlar alýar, ondan soň üçin edil aljak bolsaňyz, soňam alyp dalneşen bir kaýsar satjak diýseniz, onu şuňa alaqdadyr. F-Sport almaň, F-Sport söwdasy iň pesir, hemem jostrak gelýär. Klimatçyk elbetde olanlar diska bolýar bärek şu diskdur, flashka, hemmeler boş bolýar bärde şuňa alçyk. Barjaş. Bärde USB sokarýarlar bar, naushnik sokarýarlar bar. Şeýler ana ýagdaý. Ýa-da klimat ýok, diňe şu Abduf. Luxury'da gelýär, ýa-da sazap bolýar. Şoňalyk tarpedan ýagdaý. Ýüzüne goja tiklenýär şol. Näle Highlander'da, Camry'da gelýär, şoňalyk bärler plasmas. Bärde de bar plasmasyň ýeri bar, asla ol zadynky hologrammanky biz proyeksiýa diýär. Indi olanlar maşin men türk gorkadyň. Dalşy ondan soň motor karobka zat barda aýdyp berjek. Gatty garanky düşmäke sürelýänne. Men şunu ara öçürüň. Kansany öçürüp maksimum güýjün barlala sport rejiminde goýduk. Ana bismillah. Yürüyüşüne söz ýok maşin. Goýýar. Bu maşinimiz biziň awadadyr olanlar, Highlander ýalyk. Düşünüňiz? Обычно 4V'de постоянно 4V'de diýilýär, постоянно полный привода 4V'de diýilýär. Munda awada. Düşünüňiz? Awada da şu 4V'de diýmek, toýst hemme tekeriň işleýän diýmek, ýöne bärde 60-dan soň uja avtomat
most öçürýär bu ýygyny oja güç berenok diňe öňkü iki teker işleýär. O da näme? Most aýlanmazlygy üçin we benzin kän ýakmazlygy üçin. Düşünüňiz? Onu bul way 4 da kene 3 ýyllıkda zatda käýer 4 da alman 2 da alýara. Bärde oňa zat ýoglanlar. Bärde maşynyň güýji ba. Ýani 3,5 motor 360 güýç hemem täzece atlaram ýaşajyklar ýa-da düşünüňiz. Şondan ýönedir käbir adam diňe 4 we gerek maňa hökman awada bolmalyk gelýär-de. Haýlandyrda awada gowurlandyr. Iň gowurlany awadadyr. 2 wada oňarken halanmaýar, sebäp batýar diýip. Häzir bu maşyn çölle batsa bolmaýar-da. Ýöne bizde şu maşynyň şu wagt asnavnoy awadasy bardyr. 2 wadasy gatyrýat gelýändir. Gatyrýat açykka gatyr ýok diýsem bolýar şu 2 wadasy. 4 wada eken. Ýöne eýlekide 2024'te 2.4 motor. Onu asnavnoy 2 wada gelýär. Bärde 3,5 motor var, şoň üçin hiç çekinmäňine innem daşyndan bir ýöreşýän göreli. Näme gelýär ýa. İkinji mikrofondan berýär operatory. Daşyndan hem içinden sesini görüň oglan. Ya maşynyň içine şyýuny ýerep durýar. Hanonno basýasmy? Taýynmy? Basaly. Maşynyň ýöreşine söz ýok, gördüňiz. Tormuz tutuculuğundan barlaly. Ýöreşine oglanlar gördüňiz. Tormuz tutuculuğundan gördüňiz. Mesele ýok. Ähli gapdarlaryň komfortynja da atdary. Leks sözüň manysyny bilýäňiz-de. Leks sözüň manysyny bilýärdiňizmi oglanlar? Luxury expert avtomobili в США diye. Yani lüks maşin export. Lüks aslı Toyota kompaniyası çıkaranını Amerikan bazarına export etmek için çıkaranlar. Japonya'nın ölmüyor. Sonunam şol baştaki harflarından emele gelen lüksün manesi. Yazık görün. Luxury export avtomobili в США diye de orçasını öğrendi. Şeyler akkolya. Kalan yanına şu an. Bir saat ýöne bir saat gowy bir saat mesela şu an ýoluň gum ýerine çykýarsa arkaýyn. Haşa diýjek zat ýok. Nut kemede aýleki ýeste bolanmasa şu wagt ýygy sürüp gapdala. Bir razворотнам görür, şu razворотny aýlekkä. Indi kansener şaly işledi aýle. Edil kän bir täsir eden ok ýöne serony kansener maşynyň biraz güýjüni alýan rolanlar. Gowy plavny ýöre içine hiç ses eşitilen o ýa-da şunu ýapýarsa hasam gowy bolýar. Şu jarda adam gowy peýda etýär-de absolutna içine ses eşitilen o. Gördüňiz? Şu ýerde abzor etmek has gowy mümkinne. Boş ýol, hiç kim ýok. Maňa wagt asabyna. Kim öýüne diýinjal ýa. Nolan yüzeçini 7,5 sekund turkada olanlar haylandırım primerne 8,5 sekundda. Bunun bar yarım sekund çaltırak çıkýar. Indi şu ýerde ýoluň şeýlerak ýeri bar. Diýeno. Ýumşak haylandyrdan has ýumşak has plavny sen has bir hilek dıkky zadyň içinde bar ýani. Alak edil haylandyr bilen deňeşdirýärmiz. Şu zatlar siz aýdýan awlanlar men haylandyr döwemok ýa haylandyr fanatlary size ýigrenji bolmak üçin däl. Prosto buň has gowlugyny düşünürjek bolýan. Düşünüňizmi? Onuň $30,000 berip haylandyr alanyňyzdan muny alyp goýarym diýjek bolýan. Has gowdat, has komfort siz üçin. Ýöne bärde 7 adam sygýan däldir. Haylandyryňam köpüňiz gowurýarňyz sebäbi 7 adamlyk arada juturup X90 abzor etdim o şonu 7 adamlyk diýip köp adamlar etdi-de şondan bilýär men 7 adamlygy gowurýanyňyzy. Hökman aýtmalar eken şol 7 adamlyk. Motorjun görkedeýin mense-de. Ýa-da motor görkedeýin, bagaż görkedeýin. Aýyrmaň ente. Laýklaň basyň bolandyr. Pamyt sidenýaň nämeligini bilýänsiňiz. Sidenýany öýle ýatda taklýar. Bir bassyk ana. Öňne sürüp durlar. Resertlarka. İkili basalı. Pamyt sidenýä diýär, pamyt roly da diýmeli o muňa. Tebe rulam da diýär.
Yok. Ana özüme düzeyin. Düzmänäm öwre diýensinde. Özüme howja edip düzeyin. Ana. Seç basýaňyz, seç ýazygy durandyr. Bolly. Indi bulaşdyraýyn muny. Itke şyklat derek. Bulaşdyrdım diýeli. Bir sürdü sen maşyny, oglanyň bir sürdü. Geldiň, öňüne elektrik äräýdi diýip oturaňok da. Nasyň boldy? Gülýär. Ana. Zawodkoý mebel gelýändir muň apşypkasyna. Materiallary has bir baga traktary haýlandyrdan kojasynyň materialy has gowy. Berde bizde audio sistemamız prostoy, fullunla marklaýansyn gelýär. Podstakanik şuňaly. Şeýle da çalışma. Opşam normalny ýa-da komfortnça da oturmak üçin gowy. Stenýany çaly ýa-da ýatyryp bolýan rowlanlar. Berde de sazak bolýar, ana şonsa leksin. Sıran ýakyp goýulma barşy onu şoňa süýşerýär. Ana şeýle bagażnymyz, berde zapaska bar. Ondan damkrat da, bol başga da ýok. Bu da zawod goýja gelýäni. Bir goýunsyk ýa. Ýapaly ýa, dolay. Öňki faran ýak goýaly. Bar öňki fara gelýär. Herdin çywynyň bar öňki fara gelýär. Näme üçin gijak alýar? Olanlar ıssy çykarýarlar, bär wapşa gyzýar asfalda. Uje bizde ıssy. Inni motor orkadayn. Motorjugymyz. Bu gara. Ana olanlar 3,5 motorumuz netip bolsa basym green hill ýagmadyň 5.30 ýa ondan guýup başlar. Bu maşinlara 5.30 guýulýasynamy ýa-da 0.20 guýulýar. Bizde şu wagt guw ýağımyz bardyr. 10.40 we 15.40, 20 green hill ýağımyz. Şu ýerde nomerler goýjak. 5 vilayatda satylýar. Jaň edip adresler taraýyn. Kalotkamyz berde öz zawodskoy ýöne zaýlandygy nesip bolsa Optimus takar. Optimus kalotkalamyz wagat gow kalotka 21 kamera da, dut kamera da, Siena da şondakdym. Gülýär da boýna. Şu ýerde goýjak. Avtogunt magazine satylýar. O da 5 vilayatda bar. Jaň ediň nomerler alyň. Paşdy 363 ne olan ýöde çennem 7,5 sekund. Ömrü ortaça 700.000 kilometre çenni. Ýöne millionam geçip bilýär. Ýöne minimum şu motor 350-500.000 kilometre geçýär. Galanam siziň sürüşiňize bagly we seredişiňize bagly. Ne diýäsen olanlar. 2024 bilen deňeşdireliň ýörüşini lazım barlak görelim. Maksimum bolluğundan. Size gıdıklı bolsa ve başka haýsy maşinlen deňeşdireň. Highlander saýlardyňyzmy ýa-da RX saýlardyňyzmy? Näme üçin Highlander saýlardyňyz? Näme üçin ýa-da RX saýlardyňyz? Onam kommentarda belläň. Ýekece minusy şuň Highlanderdan zapçaýsy biraz gymmadyrak. Bolu başga hiç minusy ýok. Ustasam şol wurdat, galan zatlaryň hemmesi şol wurdat. Çalaja Highlanderdan gymmatdyr. Köp zady Highlander bilen şol wurdat. Köp zady bir-birine bolýar. Ana şuňa alap zor olanlar operatorymyz şiwinidi mera gorun bilýär ol seýtak tapdyr barla. Like atın, kommentaryň dostlaryň bilen paýlaşyň. Bu maşin kime gyzykly bolsa win kody goýaýyn. Bahatyny aýtdym. 30.000 üstüne düşünşört galandadyny arkaň jaňlaşyň. Mesele ýok. Abzorlamadym nesip bolsa gyzy-gyzyna gelir. Tek Hytaýdan avtoşowunky bar. Opşam video kan. Like ýokman basyň, kommentary ýokman ýazyn, dostlaryň bilen paýlaşyň. Agza boluň oglanlar 100.000 eteliň şu ýyl 100.000 ýetip bilsem, bir gymmat bahaly bir zat YouTube agzalamyzyň içinde ýokman konkurs eder. Ýokman goýja gymmat bahaly zat agzalamyzyň bir. Şu wagt biraz maşynyň bahasy gally. Galanyň hem sebäbi şol daşa ýurtda bolup geçen zatlardyr. Amerika, Iran, Izrail şo zatlar üçin hakykatdan hem gally. Ol ýol pullar gally. Maşynyň özi arzanly, ýol pullar gymmat. Şo sebäpden bize de biraz täsir eden rowlanlar. Gynanmalyň, bize şol motivasiýa bolsun. Has köp işläp, has köprek pul gazanmak üçin. Kim nähil maşyna alasy gelipdir? Her biriňize öz isleýän maşyna almak nesip etsin. Iň esasy adam janyň sag bolsun. Dawaçy, habarlaşarys.